Kakasynyň bazardan gelmeli wagtam-a boldy. Eý, haý, heý, janyň bar bola. Kakasy, Hä. geldiňmi bazardan? Hawa, bazardan geldim dämi. Hawa-da, şony soraýan-da, bazardan geldiň dämi? Hawa, bazardan geldim-dä. Hawa-da, bazardan geldiň-dä. A menem bazardan geldim diýýän. A menem şo bazardan geldiňmi diýýän-ä. Menem bazardan geldim diýýän. Hawa, oňarypsyň bazardan geleniňi. Hawa, bazardan geldim. Oňarypsyň onda, soň onda. Oňarmandyryn. Näme üçin oňarmandyň? Oňarmandyryn. Näme boldy? Bazara gitmeli däl ekenim men aslynda. Hä? Gitmeli däl ekenim. Näme üçin gitmeli däl ekeniň? O, o pulumy nädip goýberipdiň? Nädip goýberipdir? Jübime salyp, men ony alybilemok-a jübimden. Wiý, kakasy, men ony tikip goýberdim-ä. Waý, tikip goý, jübimi näme üçin tikdiň? Wiý, o puluma gynandym. Sowarsyň-da, şo lokgalygy bilen yzyna gaýdyp gelsin diýdiň-dä, kakasy. Waý, ony, onda bazara gitmezdim-dä men. Alybilmedim-ä ony. Gaty berk tikipsiň-ä ony. Hawa, berk tikdim, sowarsyň-da, kakasy, bolmasa. O näme bazara gitmeseň bolmaz-a. O bazara gidesim gelýär, bazara gidesim gelýär diýip kän agzadyň-da. Şu görgüli bir bazara bir gidip gelsin diýdim-dä. Öýkelärsiň-dä bolmasa, kaka. Eý, onda men ýöne gidip geldim-ä, hiç zat almadymam. Gowy-da. O gaty berk tikipsiň muny. Hawa, hawa, yzyna gaýdyp geldi dämi? Hawa, ynha puluň dur. Kakasy. Bazaram görüp geldiň dämi? Bazar görüp. Bazar ýerinde dur eken dämi? Dur eken. A boldy-da, kakasy. Wah, heý janyň bar bola, heý janyň bar bola. Ýöne bar-a, şu köşekgül düýe bar-a. Şu köşekgül düýe. Köşekgül düýe. He, şony men alaýmaly. Köşekgül düýäni alaýmaly men. Şu köşekgül düýäni her zat etmeli men alaýmaly. Kakasy diýýän-ä. He. Näme samraýaň-a köşekgül düýe, köşekgül düýe. Şu köşekgül düýäni men alaýmaly. Şu köşekgül düýäni almasam ýatybilmeýän men. Kakasy, näme diýip samraýaň-a? Samram. Düşünmedim-le. Men saňa aýtdym-a ozal. Düşünmeýän zadyňy menden sorama. Düşünmeýän zadyňy menden sorama. Ýöne şu köşekgül düýäni men alaýmaly. Hökman almaly. Nädip aljak o köşekgül düýäni? Nireden aljak sen? Nä, nireden aljak? Aşyr bar-a. Bar. Ana şo toý etýär. Hawa. Ana şol göreşde ýeňene toýda köşekgül düýe baýrak bolupdyr. Kakasy! Şony men alaýmaly. Güldürme. Näme üçin? Göreşde tutana diýýär-ä ol. Hawa, göreş tutana diýýär-dä. O sen göreş tutubileňog-a. O ilki git-de göreş tutmany öwren, onsoň o köşekli düýäni al-la. Wiý, göreş tutmanam öwrenmeli. Hawa. Görýäň, bir kelleden iki kelle ýagşy diýýärler-ä. Tüweleme sende kelle bar-ow, hawa. Dogrudanam ilki bar-a göreş tutmany öwrenmeli. Göreş tutmany öwreneýin, onsoň şo köşekgül diýýäni men alaýmaly. Öňürti dogry aýtýaň sen. Sen köp bilýäň-aý, tüweleme. Eý, men öňürti göreş tutmany öwreneýin onda. Men düşünmedim-le. Näme? Düşünmeýän zadyňy menden sorama diýdim-ä saňa. Düşünmeýän zadyňy menden sorama. Ýok, şonda-da düşünmedim-dä, kakasy. Şonda-da düşünmeseň, şonda düşünmeýän zadyňam menden sorama. Men şo köşekgül diýýäni alaýmaly. Wiý, Almaly. kakasy dur. Men göreş öwrenip geljek. Otur, otur, soň öwrenersiň. Men häzir bir iýjik git, soň öwrenersiň. Bolýamy? Ýok, köşekgül diýýäni. Ýok, köşekgül düýe garaşar. Otur sen, otur kaka. Ýok, göreş öwrenäýjekdim-dä, göreş. Häzir derrewjik men saňa gara. Hä? Göreş öwren. Göreş öwrenäýjek. Mana şu Ataş göreş öwretýär-dä o. Ataşyň ýanyna baryp bir göreş öwren. Köşek gülýäne alaýmaly-laý. Ine kakasy. Ine. Ine. Aý, tüweleme, tüweleme. Ba, balyk bişirdiňmi? Hawa-la, Aý, kakasy. tüweleme, Häzir bilýän-le. derrewjik kakasy dur entek. Şu gün seň balyk bişirjegiňi bilip durdum men. Ine kakasy, ine. Aý, berekella, keýwany, berekella. Noş bolsun, kaka. Hawa, sag bol, sag bol. Häzir men balygy iýip, onsoň göreş öwrenmäge. Onsoň gidersiň. Bolýa. Bolýa, bolýa. Ependi aga, salowmaleýkim. A, waleýkim essalam. Gowy ýagdaýlaň? Aý, meňki bolaýsyn, Lakgy. Gowy ýagdaýlaň? Eý, Gowy ýagdaýlar. Guzymam bar indi meň. Aý, tüweleme. Hawa. Ha, meňki bolaýsyn. Işdäň açyk bolsun. Hawa, sag bol. Aý, seni gaýnyň söýýän eken-aý. Hawa. Hany, geç. Ýagşy ýigit, ýagşy ýigit aş üstüne diýýär. Hawa, sag bol. Gel, inim, gel, gel, gel. Aý, men owluk başlaýyn. Aýdyber, meňki bolaýsyn, Lakgy. Hä. Balyk iýýäňmi? Balyk iýýän. Şu balyk bar-a, derman diýýär. Menem balygy gowy görýän-de. Ýogsam öýde baram. Hawa. Ýöne sen iýýäň ony bir hili seň balygyň süýji ýaly bolup dur-da eken. Şeýlemi? Hawa. Şu ara balygyň esasy. Süýji ýeri kellesi bolýar balygyň. Hawa, Aý, ähli, nätdiň-aý Ependi? hawa, şu ähli dermanlar şu balygyň kellesinde bolýar. Esasy ýadyňda bolsun şu. Birinji gezek eşitýän He, Ependi. bir wara kelläňem gowy işletýär. Bäh. Gözüňi ýiteltýär. Bäh. Gulagyňam şeýle bir eşitýär, biri ýöne pyşyrdasa-da diýýän zadyny bilip durmaly. Onda bar-a Onsoň Ependi aga. şu diňe men-ä şu kellesini iýen. Aý, Balygyň tüweleme. kellesini gowy görýän-dä. Aý, tüweleme, Onuň Ependi aga. gözüňem ýiteltýär. Ependi aga, Hä. bir haýyş bar senden. Näme haýyş? Men öň-ä kän iýemokdym ýöne şu balygyň kellesi meňki bolaýsyn-da. Aý, şuny özüm iýäýjekdim-dä, how, kellesini. Aý, şu balygyň kellesini men iýeýin. Hawa. Meňki bolsun. Hawa. Ony soňkulary özüň iýäý, Ependi. Eý, şu kellesini bar-a, ýörite gowur diýdim-dä balygyň. Eý, Ependi aga, menem bir günde-günaşa haýyş edip duram aga. Eý, şu balygyň kellesi meňki bolaýsyn, Ependi aga. Beý, muny ýörite gowurtdym-da. Eý, öýde-de bar-la munda welin, bar-a, ýöne şu Şu balygyň kellesi gaty derman maňa. Onda Ýörite tarrak getirdim. men. Onda hasam men meňki bolaýdym-da şu balygyň kellesi. Ependi aga. Hä. Köp soramok-a men. Şu birje balygyň kellesini men iýäýin-dä. Eý, meňki bolaýsyn, şuny özüm iýäýjekdim ony wara. Indi beýdip özelenip duransoň wara. Birje balygyň kellesi Haý, meňki bolýa, bolaýsyn. bolýa, aý. Meňki bolaýsyn. Meňki bolaýsyn, seňki bolaýsyn şo. Sag bol Ependi aga. Haý, bolýa. Meňki bolaýsynyň bar bola. Al, seňki bolsun şo kelle. Hawa, meňki. Men etini iýäýerin. Hawa, aý, Bolýamy, aý. gaýra eti bilen oňuş. Hawa, kellesini men bolýa. iýerin. Hawa, bissimilla, hany onda. Al, bissimilla. Hany onda iýeli. Al, al, şu kelle seňki. Aý, indi iýjek diýeňsoň bar-a. Aý, ine balyk kellesi-dä. Hawa, iý. Şu Meňki. der, ähli derman şonda şoň. Seňki bolsun Aý, şol inim. Iý. Ependi aga, Iý. tüweleme sen gysgaç däl. Ýo, iý inim, iý. Seňki bolsun şo balygyň kellesi, iý inim. Ependi aga. Hä. Eý, muň gözünden başga ýer ýaly ýeri ýok, dilem-ä ýok muň iýeýin diýsem. Şoň bar-a, meňki bolsun. Hä. Şu bar-a, esasy gözüni, şu gözüňi ýiteltýär. Wah, gözüm ýiteltýär. Iý, iý inim, iý, saklama, saklasaň bolmaz. Gyzgyny bile iýsen inim, iý. Saklasaň bolmaz, şu gyzgyny bilen iýmelidir balygy. O sowandan peýdasy ýok, dişläp, Wah, men iýjek dişläp. muny. Dişläp, dişläp iýjek. Ha, iýiber, dişläp, dişläp. Aý, süňki iýip bolanok-a, Ependi aga. Süňkünemi? Kellesini iýseň akyllanarsyň. Şu saparyna seňki bolaýsyn şo. Aý, onyňa sag bol muny Ependi aga. Iýiber, iýiber. Akyl nirde? Şuny gürlemän iýmeli esasy. Çalt-çaltdan iý, gürlemän iý, ha akylynyň özi görner. Ýa gürlemeli däl ýerine gürlemeli, ýa iýmeli ýerinde niresini iýjegimi bilmän. Iýiber, iýiber. Alla ýolla iýiber, dişläp, dişläp al. Süňk abi, Ependi aga. Esasy şo süňkünde şoň bar dermany iýiber inim. Gowy balyk eken. Aý Ependi aga. Hı. Şu gezeg-ä meňki bolmady öýdýän. Näme üçin? Bar etini sen iýdiň, doýduň munda et ýog-a iýer ýaly, hiç zadam iýibilmedim-ä men Ependi aga. Ana, gördüňmi meňki bolaýdy. Eýýäm saňa akyl gelip ugrady. Ýok-la Ependi aga. Ýok, ine akyl geldi saňa. Akyl geldi, ha men gitmeli, gitmeli wagtym geldi. Ýo, ýo, akyl geldi, görýäňmi? Sag bol Ependi. Ha, bor. O işleň açyk Gelip dur. bolsun. Şu balygyň kellesini iýjek bolsam gelibergin. Ýo, sag bol Ependi. Aý, Gel. entegem her balygyň birje kellesi barlygyna şükür edýän. Şeýlemi? Sag bol Ependi aga. Sag bol. Äý, ertirem günortan bişirýäs balyk. Aý, dogry-da-raý walla.